الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله Muhterem musulman doganlar, Allah Taala towfyk berip ýamaşjadan üýşdük ta bir mesele-i dini hakynda inşallah gürrüň edeýli. Umyt ki Hudaý Taala bi azajyk aýdyljak gürrüňi öz fazly ihsanyna salyp hemme kemçiligi bilen bizden we sizden kabul etsin we zeri'e-i ahyret aýlandyrsyn inşallah Taala. Mesele ki bu günki güne biz ony has edip teýýarladyk ta inşallah şoň hakynda gürrüň edeýli we kamylan şuny açyklaýly Türkmen sährada işan heleýleň, işan zenanalaň we ýalandan şyhlaň döremekliginiň hakynda. Bir gürrüň ki şu günki gün beter bir şawhunly gürrüň bolugly. Milletiň arasynda bir şaw-şaw düşügli. Aýda-günde her ýerde falan işan, Bijan işan, Aýjan işan, Aýşe işan, ýene bir işan çykyp dur. We şolaň köpüsi edda edýärler ki bize perişde gelýär, bize Hezreti Äli gelýär, bize Bibi Fatyma gelýär, bize Ymam Rza gelýär, bize ýene biri gelýär, bize Behawetdin ata gelýär we şuňa meňzeş eddalar eke bolup dur. Allah Taala towfyk berse biz şu günki gün şu meseläni kamylan açyklasymyz gelýär ki şeýle bir meseläň äslen bir heýsiýeti şer'isiniň ýoklugy we şu zatlar küllen düýp turşa bilen ýalana batyllygy we muň üstünede olakan bir gürrüň ki şeýle bir adamlaň eger biri gapysyndan barsa eger zenana bolsa şo zenanaň ärine talak bolýanlygyny We eger erki adam şul adamlaň gapysyndan barsa, we şolaň aýtýan kepini kabul etse heleý şoňa talak bolýan ýagny küllen murted bolup dinden çykýanlygyny inşallah biz kamyl açyklap düşündiresimiz gelýär. We ýöne inşallah muny kamylan otuda gulak as, ki biz delail bilen sabyt edeýli ki dinden çykmak diýen zat näporum we şulaň gapysyndan baraňda näme diýip adamyň heleý talak bolmaly ýa heleý ärine talak bolmaly. Inşallah bu gürrüňi kamylan açyklarys. Emma gürrüň başlamazdan öňçe şuny açyklap aýdasym gelýär ki, biz ol bir gadymdan gelýän türkmenleň arasynda bir işanlar bar. Potolok işan diýýär, ýene bir işan diýýär. Ol bir adamlar ki şolaň hanybadasy awwaldan tagwa bilen tanylýar. We şu günki gün hem şolar doga berýärler, doga ýazýarlar ýa çüfleýärler. Şolaň hemmesi eger tebigy şeriat bolsa, Şol adamlar hem bolsun, fark etmeýär. Şolar eger şu suratda berse, şunda hiç bir irat ýok. Ýagny Hudaý nekerde aýtjak bolýan kepim şi, ki biz gadym türkmen işanlara dil ýetirmek maksadymyz ýok. Olaň ehtiramy, öz sylagy, hormaty jaýynda we olar hem şu sylag hormaty ki Allah Tagala şolara beripdir, olar hem gerekli şu etýän işlerini şeriata mutabyk eger zenana bolsa, zenana doga bermeli bolsa, çüflemeli bolsa, kepleşmeli bolsa, hetmin ara perde gerek. Perde hetmin gerek. We şu suratda inşallah olar gürrüň berse inşallah munda hiç bir memnuiýet we mehzuriýeti şer'i ýok. Allah Taala öz pak kelamynda aýtýar, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innellezine yektumune bişek ol adamlar, ol ahun, ol alymlary ki basyrýarlar. Ma enzelna minel beýinati ol bir zady ki biz nazil etdik öz mujizelemizden, hüjjetlerimizden. Mâ enzelnâ minel beýinâti vel hudâ we hidaýatlardan biz nazil etdik öz kitabymyzda, min ba'di mâ beýýennâhu linnâsi fil kitâb adamlara şuny açyklap açyklap aýdamyzdan soňra şuny basyrýarlar. Kamylan diýýär biz kitapda haky hakykaty aýtdyk. Allah Taala nämeden razy bolýar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnet tarykaty näme şuny kamylan aça aça edip aýdamyzdan soňra näme etýärler diýýär, basyrýarlar we aýtmaýarlar diýýär. We aýtsa-da näme etýär? Bir gyşygrak aýtýar, mubhemräk aýtýarlar diýýär. Ulaike ýel'anuhumullah, şeýle bir alymlary ki haky basyrýarlar we haky aýtsalar hem dogry suratynda aýtmaýarlar. Ýel'anuhumullah, na'uzubillah şular Allah Tagalanyň lanat eden adamlary we ýel'anuhumul la'inun, ynsa-jynyň lanat eden adamlary şu zatlar şeýle bir adamlar. Ýagny wezife-i ulema Hetmin haky aça-aça edip aýtmaly. Festa' bima tu'mer we a'rid anil müşrikin diýýär. Aýdaňda aça-aça et-de aýt. Ryz-ryz et-de aýt. Şeýle bir ýagdaý tapylmasyn ki, ýarty aýdygsyz, ýarty aýdygsyz galmasyn. We ýene Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek kepinde aýtýar ki, Iza zaharal fitenu her wagty ki fitneler zahyr bolsa, wel bida'u bidgatlar, we subbet ashabi meni ýarany Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we selleme sögülse, Hadysda üç zat aýtdy. Her wagtyky fitneler, keşuň-kunşy, zenana işanlar fitne bolugly we başga 1001 fitne-i keşuwa biziň aramyzda ýarygly. Her wagtyky fitneler zahyr bolsa, Bidgatlar ýok ýok bir görünmedik zatlar zahyr bolsa, We subbet ashabi meni ýarany Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sewlasa, biri akmakçylyk, nadaçylyk edip Hezreti Ebu Bekre sewasa, Hezreti Omara sewasa, Hezreti Osmany Ganiýe sewasa, Hezreti Aliýe Murtaza degasa, näme etsin diýipdir? Pygamberimiz Felyuzhirul alimu ilmeh, alym ylymyny aşgär etsin diýipdir. Şol fitnäň hakynda Şol bedgatyň hakynda we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýaranyň defa etmekligiň hakynda ylmyny aşgär etsin diýipdir. Aýtsyn, şulardan defa etsin diýipdir. We şu fitneleri we şu bedgatlary aýyrmaklyga talaş etsin diýipdir. Fe in lem yef'al zalike eger şeýtmese, eger alym ylmyny aşgär etmese, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýaranyndan defa etmese, bedgatlary aýyrmaklyga talaş etmese, fitneleň öňünde durmaklyga alada etmese, Fela'netullahi Allah Tagalanyň lanaty, wel melaiketi wen nasi ejmain we perişdeleň we ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun, ki bilip durupda aýdana, la ýekbelullahu lehu sarfen we la adle, Allah Tagala şoň farzyny-da kabul etjekkä şeýle bir alymyň, neflinem kabul etjekkä eýtdir. O näme diýip şeýle bolýa? O näme diýip şeýle bolýanyň elleti çünki wagty Allah Tagala sen hesap etseň bir adamy Hudaý Tagala pygamber edip iberse ol pygamber pygamberçilik berenden soň gelip men pygamber diýipdi ýöne ýatsa we etmeli wezipesini etmese şol adamdan zalymrak adam ýeriň ýüzünde ýok. Ýa eýýuher resul bellig ma unzile ileýke min rabbik we in lem tef'al fema bellagte risaleteh. Pygamber sellem Allah Tagala aýtýar ki eger sen şu pygamberçilik işiňi etmeseň Saňa aýtmakladyny aýtdyk, sen şuny gawa suratynda ýetir, eger sen şuny etmeseň, tebligi diniň bolmasa, aýtmaly wezipäňi dogry suratynda etmeseň, femâ bellagte risalete, sen öz bitirmeli işiňi bitire bilmediň, etmeli wezipäňi enjam berip bilmediň diýip hitap etýär. Onsoň şu taýdan şu wezipe ki hak aýtmaklyk biziň wezipämiz we şo wezipe inşallah Taala bizem şonuň eda etmekliginiň aladasynda. Umyt ki Hudaý Taala şuny bizden kabul etsin. Emma bu gürrüň ki şu güne has boldy. Zenanalaň işanlygynyň hakynda. Awala şuny aýdaýyn ki zenana jamata külen işanlyk zanýa ýaramaýar. Zenana jamatyň külen işanlygy aslen dogry däl. Sen şo hesap et 1400 ýyl geçipdir ummat yslamyň ömründen. Nagadar weliýegele geçipdir, nagadar zenanala geçipdir, Hezreti Aýşe razyýallahu anha ýalak, Pygamber sallam dokuz heleýleri ýalak we şoňa meňzeş nagadarha tagwa tagwa heleýleri geçipdir ki şu günki gün şolaň hiç bir gaýsy şu günki zenanlaryň hiç bir gaýsy şolaň aýagynyň aşagynyň ýabşan palçygy sada ýok. Şolara perişde inmäpdir, şolara Hezreti Eli gelmäpdir, şolara ýene biri gelmäpdir. Emma şu günki günki zenanlaryň köpüsiniň bolup ýörşi, Hudaý saklasyn küllem bir dinden çykma, ady musulman, emma geýýän eginbaşy kafyryň eginbaşy, musulmanyň eginbaşy däl, şulara gelip şu günki gün perişde gelamaly, ýa ýene bir zat gelamaly, şu küllen düýp turşy welin bir batyl zat. Ondan sonra-da, eger seni musulman dogan şuňa dykgat etseň, ki, şeýle bir zenanalar ki, şeýle bir iddialar edýärler, şolaň hanabadalarynyň özi bir heýsiýeti dini taýdan, heýsiýeti ijtimaýy taýdan küllen murda tohmetçiler. Eger birazjyk oýlansaň, şeýle bir zenanalar ki, iddia etýär ki, maňa perişde gelýär, maňa falan gelýär, maňa Bibi Fatyma gelýär, maňa Hezreti Aly gelýär, maňa işanlyk berildi diýip aýtýar, Şol adamlaň hanabadasyny geçende-de we şu wagtda-da siz orta pikir etseňiz ki näparym şulaň hanabadalary. Şular küllen zyr tohmet şulaň özi. Ne bir dogry hanabada bar şularda. Gyzlarynyň özi küllen dinden çykygly. Öýünde gözlenýän filmleň özi külen halafy şer islam. Awwal öz bolup ýörşüň özi küllen dogry däl. We şeýle bir adamlarki owal dogrulyk ýok, şolara gelip şeýtan musallat bolýar we olar milleti alýarlar ki bize näme perişde gelýär, bize Bibi Fatyma gelýär, bize Hezreti Eli gelýär. Ki inşallah biz bu gürrüňi kamylan açyklap aýdarys delil bilen. Ondan sonra-da şeýle bir adamlar baraňda Hudaý saklasyn şu zenanalar, şu işan zenanalar bir kepleri aýtýarlar şu baran heleýlere, Ki adam şerme haýa etýä aýtmaklyga men indi şu ortada galyr bir kep aýtjak bolýan şuny aýdaýynmy ýa aýtmaýyn diýip galyr. Bir kepleri aýtýalar küllen eslen dinden çykma. Mesal bir aýdaýynda bir gürrüňi aýdaýly seni musulman menden gyn görme ki falan ahunda edep terbiýet ýok şeýle bir gürrüň aýtýa. Mütäessifana şu bir ulaka mozel eçtimaýy ki günde günaşy biziň aramyzda tekrar bolupdy we mütäessifana muny dogry düşündirýän ýok dogry düşünýänem höwür azaltdyr şuny. Bir zenana bardy diýýär düýn şu gürrüň. Bir mu'temet ýerden maňa eşdildi. Bir zenana barypdyr, bir şu işan ýalandan heleýiň ýanyna. Barýar näme diýýär, şeýle-şeýle, men bagtym açylanak, falan edenak. Özi gyz bolmaly-ha. Gyz bolmaly. Barýar meň bagtym açylanak. Onda ýaňky işan ýalandan öz kitaplaryny dörjeşdirip beýle-şeýle ahyr näme diýdi diýýär, bally saňa doga berlipdir. Dogaňy çözjek bolsaň, nauzubilla, meň adamym bilen ýatyp turmaly diýdi. Estagfurullah. Ýani şeýle bir zatlar aýtýar. Ýalandan 1001 kepki aýtýarlar, şeýle bir ulakan kepleri-de şuň içinde aýtýarlar. Bu küllen şuň özi küllen dinden çykmak we dinden çykarmak. We seni musulman dogan ki şu günki namysyňa eýe bolmany, entejik bir zadyň ýitenine, bir mesele piş gelende oglan-uşak öz zenan oglan-uşagyň eýe bolman derrew şeýle bir adamlaryň üstüne iberýärsiň, Seni musulman şu ýadyňda bolsun ki, jennetiň gapysyna ýazgylýa, Ente haramun aled-deýýus. Sen deýýusa haramdyrsyň eý jennet diýip ýazgylýa. Deýýus diýip öz namysyna gaýym bolmaýan, biduni mährem beýläk-şeýläk iberýän, darajyk köýnek bilen beýläk-şeýläk çykarýan adama deýýus diýilýär. Şeýle bir adama küllen jennet haram diýip gelipdir. Fakat bir iddiaýy musulmany kafi däl-de, Ger to hahi musulman zisten, nist mumkin juz be Kuran zisten. Eger musulmançylykda ýaşamaly bolsa, hetmi şu Kurana görä, sünnete görä ýaşamaly. Ýöne bir iddiaýy islam, hä sen şu günki musulman diýdiň, meni sen, men o başga adamlar hem saňa musulman diýeris. Ýöne bu musulman, musulmana şenasnameýdir, ertir kyýamat güni saňa hiç bir zat peýda berip bermez. Ulama-i kiram Sure-i Sebe aýy çelýekinde, aýy çehel çelýekinde, ol ýerde iki Allah Tagala aýtýar, E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, Ve ýewme ýahşuruhum jemi'an summe ýekulu lil melaiketi ehaulâi iyyakum kânû ya'budun Kalu subhaneke ente veliyyuna min dunihim bel kânû ya'budunel cin ekseruhum bihim mu'minun. Müfessirler Ştada bir wagyý beýan etýärler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtynda birnäçe däne jyn gelip baglaň ýa şoňa meňzeş zatlaryň içine girip adamlar bilen kepleşermişdikler. We adamlar şu porun pikir etýärlermiş ki, şular ferişdemiş, ferişde diýip. We biz ferişdäni ybadat etýäs we ferişdäň aýdanyny etýäs we ferişdäň diýenine gulak asýas diýen oý barmyş. Halyňky şol haýgatynda şeýtanmyşdyk diýýär. Allah Tagala şony Kuranda getiripdir ki, ertir kyýamat güni hemme adamlar ynsa-jyn görden gopanda Allah Tagala şo taýda sorajak perişdelerden, Aýa şular siz ybadat etýärdilermi? Adamlar ki perişdeler ybadat etýärlermişik, olar-da getiriljek, perişdeler hem getiriljek, jynlar hem getiriljek. Şonda Allah Tagala perişdeden soraljak, Eý perişdelem, aýa şu adamlar sizi ybadat etýärdilermi? Kalu subhaneke ente weliyyuna min dunihim, Perişdeler aýtjak, Ýa Allah, Sen pak, Sen biziň weliýe serperestimiz bulardan gaýry. Bel kanu ya'budunel jin, Ýa Allah, olar bize ybadat etmeýärdiler, olar jynlara ybadat etýärdiler. Ýagny şol ezzer Kurany sabyt ki, perişde jemaat hiç wagta hiç zaman ybadat edilmäpdir we jynlar özlerini gelip perişdeleň ýerine ja urupdyrlar. Şu bir zat iki tefsirde sirahaten geligli. Ki jynlar gelip näme diýerler men ferişde diýip adamlaň arasynda iddia etýärler we şu taryga bilen näme etýärler külen adamlar dinden çykarýarlar we dinden azdyrýarlar. O hem şu günki gün şu meseleyi hamana bäri başy Çynsuwlla we başga ýerlerde piş gelýär keşiler gelýär biz hamana ferişde Biz falan Hezreti Eli, bi Bibi Fatyma, biz ýene biri, şulaň hemmesi şula jynşy we özlerini şolaň suratynda edip getirmek diýen bir ýagdaý Hudaý Tagala şolara beripdir, olar şo suratda gelipdir, adamlar näme etýärler diýýär, aldaýarlar diýip. O hem şuň hakynda Tefsiri Ezizi ştada şony men okyp bereýin. Adresini-de bereýin ki eger ehýanan biri baryp gözlejek bolsa. Tefsiri Ezizi jildi do sefeý sede heştade heşt we Tefsiri Hakkani jildi do sefeý diwiste süýe heft. Ştada şu iki müfessir, biri Şah Weliýullah Dehlewi rahmetullahi aleýhiň ogly, ol bir adamyky biziň Ehli Sünnet wel Jemaat, hususan-da mentyky türkmen sähramyzda murdy kabul bir tefsir. Ştada aýtýar ki, jynlar özlerini gelip her bir suratda bolup gelýärler. Men perişde diýip gelýär, men Hezreti Äliň ruhy diýip gelýär, men Bibi Fatymaň ruhy diýip gelýär, men falan geçen ölen adamyň halala Behawetdin ataň ruhy, Halat Nebiň ruhy ýa Danşmataň ruhy diýip gelýär we şu suratda adamlary gümrah etýärler diýýär. O näme diýip, şon jynlar-da eýni biziňki ýalak, olarda-da dogrusy bar, egrisi bar, musulmany bar, kafyry bar. Şugulçylyk etýäni bar, dogry bir adamlary azdyrjak bolup ýöräni bar, öz diýenini etdirjek bolup ýöräni bar diýýär. We şu suratda gelip näme etýärler diýýär, adamlary diýýär küllen diýýär dinden diýýär öwrüp-de dinden küllen azdyrýarlar diýýär. Ondan sonra-da eger biz pikir etsek, şeýtanyň gelip adamlary gümrah etmekligi we dinden çykarmaklygy we suratda gawy-gawy suratda bolupdy gelipdi gümrah etmekligi bu bir jedid tapylan meselede. Şu wagt sen hesap etseň eger Adam ata Hawany enäni wagty Allah Taala jennete saldy we şolar jennetden ejaza berildiler ki hemme nygmatlaryndan iýmeklige meger birçe baga barmaly däl boldyla Adam atany şo tada şeýtan gelip näform azdyrýar. Aýaty Kuran Allah Taala şuny kamylan syrahatan Kuranda aýdypdyr. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Feweswese lehumeşşeýtan pes şeýtan şol Adam ata Hawany enäni weswese etdi. Liyubdiye lehuma ma wuriya anhuma min sewatihima ta şolaň basyrgylan şeremgahlaryny ýagny awal Adam ata Hawany ene gezip berenmişdik jennetde olar bir-biriniň awrat ýerini görmerlermişdik diýýär. Şeýtan ştady şolara weswese etdi, ta guna mubtala etsin, we wagty guna mubtala bolsa bilýänmişdik ki, şular bir-biriniň şermgasyny görjek. We kale ma nehakuma rabbukuma aýtdy şeýtan, Allah Tagala siziň Rabbyňyz şu bagdan iýme diýip aýtdy, şu iýme diýip aýtdy, meger şundan üçinem aýtdy, illa en tekuna melekeýn meger ki siz şu bagdan iýseňiz perişde bolýarsyňyz diýip aýtdy diýýär. We-de Adam ata Hawany enäni näme hile bilen azdyrypdy? Siz eger şu Allatagalaň iýme diýen bagyndan iýseňiz, siz perişde bolýaňyz diýip gelip azdyrypdy. We bu günki gün näme diýipdi? Bu günki gün men özüm perişde diýipdi. We ýa men Hezreti Aly ýa Bibi Fatyma ýa Behawetdin ata diýipdi. We şu suratda, ýagny ynsanyň ulakan duşmany şeýtan, duşmany gasamhorda we şeýle bir muret bir täze tapylan meselede, Adam ataň dünýä gelenden bäri şeýtan porum-porum ýollar oýnapdyr, ta ki adamlar nämesini gümrah etsin. Adam atany siz diýdi perişde bolýaňyz diýip çykarypdy küllen jennetden. Bu gün Çynsulla men özüm perişde diýip, inşallah oň hakynda jüdägene gürrüň ederis. Ki şu Çynsulyň gürrüňi näporum näjire. O tada şeý diýip dinden çykarypdy adamlary. We nagadyrlaryň ha ýanyna gelip Bibi Fatyma we ýene biri diýip küllen dinden çykarypdy. Ulamalar bir wagyý beýan etýärler, Ebdulkadyr Jilani rahmetullahi aleýh bir Olakan bir Owliýaullah diýip sanalýan adamlaryň içinde. Şu Hudaý Tagalaň bendesi öz kitabynda aýtýar ki, men bir wagty bir ýerik barýadym. Bir näçe gün aç gezdim. Bir ýola barýadym, bir çöllükde iki-üç gün aç bolup barýadym, ta ki daşdan bir bag göründi. Bir bag göründi, hom ol bagyň ýanyna bardym, ýanynda-da bir çeşmejik suw barmyş, suwundan içdim, bagyň ýapragyndan iýdim, garnymy doýurdym, ybadete meşgul boldum diýýär. Ybadete meşgul bolup durkam, gybla tarapdan bir ýagtylyk, bir nuranyýet geldi diýýär. Bir nuranyýet geldi diýýär. Şondan nuranyýetiň içinden bir ses geldi diýýär asmandan, ki, Eý, Abdulkadyr, men Alla diýip diýýär. Men seniň Rabbyň, Nauzubilla. Men seniň Rabbyň, saňa tamamy haram zatlar halal boldy. Sen aňrybaş barmaly derejäňe bardyň, indi saňa namaz okymaklygam geregi ýok diýip diýýär. Şonda Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleýh, ol bir alym, mufessir, Kurany düşünýän adam, o diýdi diýýär, ki men Kurana fikr etdim, Allah Tagala Kuranda pygamberimize hitap edip aýtýar ki, Wa'bud rabbeke hatta ýe'tikel ýakin. Ta ölümi ýetinçäň, başyňa ölüm gelinçä öz Rabbyňa ybadat et diýip aýtýar. Men bildim ki şuň şeýtanlygyny. Şonda duran ýerimde namazyň içinde A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýdim diýýär. Şeýtan bir çygyrdy diýýär şonda. Äý, Abdylkadyr, sen meni ýakdyň diýdi diýýär. Ýamaşjadan ýene öwrüldi diýýär. We ýene aýtdy diýýär ki, Äý, Abdylkadyr, saňa Allatagala ylym beripdir we seniň ylmyň seni nejat berdi diýip aýtdy diýýär. Abdylkadyr Jilany rahimullah, Oýlandym diýýär ýene namazyň içinde. Men diýdim diýýär, Ýok, meni ylmym nejat berenak, meni Allaň fazly nejat berdi diýdim diýýär. Şonda şeýtan ýene çygyryp aýtdy diýýär ki, Äý, Abdylkadyr, men şu hile bilen, Şu men seniň Allaň, seniň Rabbyň diýmeklik bilen 70 müň piri azyrdym diýipdi. Sen hesap et, 70 müň däne pir gelip bir hile bilen azypdyr, Allatagala hemmejegiň soňuny iman aýlandyrsyn. Şu günki gün şu zenanlar ilki awal özleri küllen şu bolup ýörseler dogry däl. Düýn-de bir mantow bilen bir zat bilen jurbar bilen medresä gatnap ýädile, bu günki gün gelip şulara perişde gelamaly. Şu bir küllem bir heýsiýeti şer'isi ýok we küllem bir düýp-döşe bilen bir batyl zat. Ondan sonra-da ulamalar nakl etýär ki, şeýle bir mesele, bu bir täze tapylan mesele däl-de bir töwerek-daşda bir görünmeýän ýerli zat däl. Hut şu Pakistanyň özünde bir zenany öňçäk aýtdy, iddia etdi ki, maňa näme gelýär, perişde gelýär diýip. Bemurur zaman ki geldi, näme etdi diýýär, men pygambar diýip aýtdy diýýär, nauzubilla. Ýa hody şu Türkmenistanymyzyň özünde bir zenana şu form edda etdi diýýär ki, öňçä maňa perişde gelýär, bir mutdat üstümden geçdi, adamlary özüne öwrenişdirdi bir närsän samsyk kebi bilen. Soňram näme diýdi diýýär, men diýip, men diýip, pygambar diýip aýtdy diýýär. Ýa Gulam Ahmedi Gadyýany diýen adam ki eddaýy nübüwwet etdi, şol öňçäk özüni ehli sünnetden saýýardy. We höwre bir alym, bir takwa adam görünýärdi. We höwre gawy-gawy kepleri aýtýardy. Bir mundar milletiň arasynda jaý açdy, ol bir iňlisiň adan iberen adamymyşdyr. Soňram näme eddaýy nübüwwet etdi. We nahaýatdan Allatagala şol adamy şeýle bir zelil-har edip öldürdi ki, iňlisiň ysyrabynda, Iňlise gitdi diýe, Gulam Ahmedi Gadyýany ki eddaýy nübüwwet etdi. Iňlise gitdi we iňlisiň mysrabynyň içinde agzyndan nejaseti gelipdi öldi diýýär-de. Ahyrky deşigiň agzyny açýarlar, agyzy şu dilini şu borum sallagly, nejaseti agzyndan gelipdir diýýär külleň we şu suratda Allah Tagala şony dünýä we ahyretiň diýýär roswasy aýlandyrdy diýýär. O bir sual keştada piş gelýär. Şu mesele ki hop biz alhamdulillah Türkmensährada palança ýyl bäri ýaşap ýas. Şu gürrüň şu günki gün köpeldişi. Öň bir şyparym gürrüň ýokdy aýda ýylda bir şyň çykyp dursun indi her aýdan biri çykýamyň o tarapdan Bijan işan bu tarapdan Aýjan işan o tarapdan Aýşe işan ýene bir zat işan şylaň ýaly çykdy şy. Şyň elleti eslisi näme? Allama Tentawi rahimehullah öz kitabynda ştada şu meseläni kamyl açyklap aýtýar ki, Esli sebäp diýýär, Jynlaň adamzada aşyk bolmaklygy diýýär. Jynlar adama aşyk bolýarlar diýýär. Erkek jynla heleýlere, gyzlara, has-da täze ýetip barýan gyzlara diýýär. We zenanalary erkeklere aşyk bolýarlar diýýär. We aşyk bolmaklygynyň elleti näme diýýär? Aşyk bolmaklygynyň elleti aýnaň öňünde köp durup oýun çykarmaklyk, hammamda köp durmaklyk, darajyk köýnek geýmeklik, ýylmançak köýnekler geýmeklik, Ýukajyk köýnekler geýmeklik, äkerdun, jaz, şypyrm bir merasimi şeýtanyda şereket etmeklik we şypyrm mesailler ýeke mütäessifana şu günki gün biziň türkmen sähramyzda şu käneligini we şu sebebi esli şu zatlaryň känelmekligine. Ýäni ol wagtyky zenanalar darajyk köýnek geýmekligi, teleke toýa barmaklygy, binamaz gezmekligi, şypyrm araýyş edip aýnaň öňünde durupda içdemaňardan çykypda külen jama fesat çekmekligi öz maksat hedefleri düşünýärler We şeýle bir ýagdaýlarda gezýärler, jylla gelip şoňa aşyk bolýarlar diýýär. We aşyk bolup näme etýärler? Aşyk bolup şolara diýýär, ärlik etýärler diýýär. We heleýlik hem etýärler diýýär. Şu form bir ýagdaý tapylýar diýýär. We şu elleti esli aýtjak bolýanym şu ki, şu zada şu sebäp bolagly, başga bir hiç zat sebäp däl. Hem çyndan ki mütäessifana şu günki gün görýäs ki, jamaamyzda şu zatlar beter bir ýoň bolagly. Beter bir ýoň bolagly ol gaýrat namys ki musulmanda bolmaly ol hudaý saklasyn küllen elden gidip barýar ol türkmen ki türke iman diýip saýylýady we bir wagty ulamalar gürrüň berýär ulakanlar gürrüň berýär ki bir wagty eger şu radio gürgenden 20 ýyl mundan owal radio gürgenden biri türkmen sähra Eger bir habernegary etjek bolup gelse, gara jany ýokdy diýýär şondan bärik gaýtmaklyga. Näme diýip, şon eger bulara barasaň, gürrüň alyp durka Hudaý nekerde bilmän namysyny gözde alsaň, adam urup süýndürýärler diýip aýtýarlar diýýär. Jany ýok diýýärse. Emma şu günki gün şeýle bir bir ýagdaýa düşügli ki, bilanysbete hazyrin şu forum bir betbagtyýa düşügli ki, agaý falany Gelsin öz namysy bilen ortak gelip bize iftihar bersin, ýagny oýun çykarsyn. We şoňa gülden gelip iftihar edilýär. Ol bir türki imany ki, düýn namysyny gözüniň gyýagy bilen gözeleninde şuparyň gany joşa gelip tarapy öldürýärdi, emma şu günki gün şeýle bir betbagtyýet şugly ki, öz namysy bilen gelip oýun çykarýar we şoňa iftihar hem etýär. O soram daşary çykanda näme diýýär? Falany men gawy oýun çykardym-aý. Beter gawy oýun çykardyň sen. Äslen sen mähşer sen. Kafirmiş saňa otamyş. Seň heýsiýeti musulmanyňmyş şol. Allah Teala yslah etsin biziň janamyzy. We Magtymguly şahyr rahmetullahi aleý bir ejip şeýr aýtýar, Işanlary ýok gapyda tapylar, mollalaryna ýok mejabat ýapylar, öwülýä men diýip jugi sofylar gygyryp asmana böke başlady diýýär. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýiň wagtynda-da şeýle bir ýalan işanlary tapylarmyşdyk erkekden heleýden. We daýy, men öwlüýä diýip göň-öňe bökerlemişdik. Emma şu günki gün bu aýda-ýylda bir çykyp dur. We ýaňky aýtşymyz ýalak şu darajyk köýnek geýmeklig-ow, şu küllen binamaz gezmeklig-ow we şu bir merasymy şeýtany şereket etmeklik şyň amaly eslisi we şundan toba etmeklik gerek. Ýogsam ýakyn ki sen aýalla 12 meň sesimi eşidýärsiň, ýakyn ki şu jyllaň birden biri seň üstüňe töňkelsin, şeýtanlaň birden biri seň üstüňe töňkelip-de seni heleý edip alsyn. Heleý edip alandan soňra oň elinden çykmaklyk talyban bir mahaldyr. Beter bir gyn oň bir mahsus amyllary diýerdi ki oda mütässanem şunuň Türkmenistanyň mantygynda küllen ýok ol şeýtandan ol jyndan şony azat etjek bolsa oň mahsus mahsus öbür dogalary bolýar zatlary bolýar ki ony mütässifane biziň aramyzda şeýle bir bilip batan da ýok. We ýene bir meseleyi keşdada açyklap aýdasym gelýär şul adamlaň ýanyna baraňda bir sri meseleleri şula aňlaýarlar. Bärden baraňda, sen keplemäkäň bir sürü meseleleri şular aňlaýarlar, sen aýtmakaň saňa aýdyp dur. Dost-oglanlaň biri aýtýar ki, bilmän nänesi bir falan işanyň ýanyna barypdyr. Onam şondan geldi diýýär gapydan, Palanjan geldiňmi? Geliber, onda diýip diýýär, akyljaň dakda gidiber diýip aýtýar. Atlan saňa näme boldy diýip aýdanak diý. Soranak dem diý. Gitde indiki penşenbe bir hepdeden gelä diýip aýtýa diý. Indiki hepde ýaňky nänesi barypdyr, Hudaý saklasyn. Onam ýekan-ýekan şuň zatlaryny aýtýa diý. Näporum, ki hamana seň bir ogluň ba, horja ogluň ba, zahym mädesse ba, özi ahun, falan-falan hemme zady şa aýtýa diý. Oň şuny bir ejip zatçylar näporum bilýä. Awala şulaň bilýän zatlarynyň we aýtýan zatlarynyň köpüsi bir ýalan. Ehýanan aýda ýylda birde üstünden düşäda, şolar näparym dogry bolýa. Ulamalar şoň hakynda iki däne kep aýtdyrlar şada. Biri Mişkat şerifiň baby kehanetinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir näçe suraty aýtýa jynlaň zatlaň näparym adamzatdan gelip habar bermekligini. Ki wagty diýýär Allah Taala, mefhum hadis şeýle, Allah Taala asmanyň perişdelerine Allah Taala dessurlaryny berýär. Jynlarda-da şeýle bir ýagdaý tapylypdyr, gidip dişini eşitmekligi başarýarlar. We şo perişdeleň ganatlarynyň arasyndan bir kep, iki kep gaçypdy, etek gaçýar. We şu jynlaň, şeýtanlaň gulaklaryna eşidilýär. We olar gelip öz adamlaryna täbil berýärler. Şu adamlar ýeke şu gün işan biz diýip aýtýar. Şol şeýtanlar gelip şulara täbil berýär. We olar 99 ýalan goşup adamlara täbil berýär. Aýda ýylda biri üstünden düşäsa, Palany bilýän bolup aýlanýar şu suratda biziň aramyzda. Bir suraty ki bilýär şular şeýle. We ýene bir suraty ki ulamalar şuny aýdypdyr, Hajjajy zalymyň wagtynda bir wagyýy piş geldi, El-Bidaýa we-Nihaýa diýen kitap jildi ewwelde şu gürrüň gelipdir. Gümana galybym şu tada. Ki Hajjaj zalymyň wagtynda bir adam eddady diýýär ki men ýürekdäki zatlary bilýän, men pikirdäki zatlary bilýän, men basyrgyn zatlary bilýän diýipdi. Hajjajy zalym muny çagyrdy diýýär. Getirdi diýýär, sen eger bilýän bolsaň, şu iki nefer başlady. Öňçä bir iki nefer aýtdy diýýär, siz baryň şeýläk gürrüň ediň, her gaýsyňyz bir zadyň etini gawarýan diýip aýdyň. Biri tawugyň eti, biri kepderiň eti. Onsoň ol ikisini çagyrdy diýýär. Sen eger bir zat bilýän bolsaň, şulaň näme eti gawarýanlygyny aýt diýdi. Nämäň etini gawarýaň? Onda diýdi diýýär, ýa Hajjaj, öňçä bir lähze durdy diýýär. Gulagyny bir zada berýän ýalak, bir sommalyp durdy, soram aýtdy, ýa Hajjaj, şy tawugyň etini gawarýar, bu-da kepderiň etini gawarýar diýdi. Hajjaj zalym geň galan, näporum şu suratda bilmeli, myň aýdyp duran, edip duran işi küllen nususy Kuranyýa ters, bu bir boljak zat däl. Şondan pikirine bir zat gelip, duran ýerinden, daş, kasyň daşynda oturarlarmyşdyk, duran ýerinden bir penje daş aldy we aýtdy diýýär, sen eger bilýän bolsaň, şu näçe diýdi, şu näçe däne? Oham ýaňky diýýär, dym-dyrs bolup durdy diýýär. Hajjaj aýtdy diýýär, sen syryňy aýt, ýogsam öldürerin diýdi. Syryňy aýt, ýogsam öldürerin. Oham şondan tähdit edenden soňra ölmeklige, ol aýtdy diýýär, Hajjaj diýdi diýýär, meň bir şeýtanym bar diýdi diýýär. Meň bir jynym bar diýdi diýýär, ki jynlarda, şeýtanlarda bir ýagdaý bar, adam aňyrdan gelýärkä şoň fikirindäkini okaýar diýdi diýýär. Fikirinde näme bar? Horja ogly bar, Özi-de meriz, ahun-da bolmaly, ýene bir zat-da bolmaly diýip diýýär, şony okaýar diýýär. We şu suratda şol bilen zadyny, okaýan zadyny gelip meň gulagyma berýär we men-de diýýär, tarap-mugabyla berýän we şu suratda biz bilýäs diýip. Pes wagty şu günki biri şulaň gapysyndan barýar, şulaň gapysyndan baranda şulaň bilmekligi şeýle bir tarykada ki şolaň eger wagan jyny-şeýtany bar bolsa, çon bulaň nagadan açan külen jyny-şeýtan-da ýok, Hemin tury bir gury edda, eger jyny şeýtany bolsa we bilýänem bolsa şu suratda bilýä şile. Başga bir hiç suratda bilenak ýani. We nagadarda ki bir telepati diýip bir zat bar, ki esas ez rahy dur diýe bu bir pişrefti zat, nagadar adam bir kamany şu suratda bu da bir muridi kamany biziň aramyzda şu wagt bar, nagadar adam ki iddia etýärler, o da şu telepatiň suratynda. Ýa gyýafeşinasy diýip bir gürrüň bar. Aňyrdan biri gelýä, şuň ýüzi gözünden aňlaýar näme porum näjirligini, näme ýagdaý barlygyny. We şu suratda şular näme etýär diýýär, adamlaň arasynda bilýän bolup jaý ortada bolugly. Bu haýygatynda şu külden bir batyl zat diýýär. Osam ýene ştada bir gürrüň gelýär ki, hop şulaň ýanyna barýar biri. We barandan soňra şoň beren udumydyr, dogasydyr ýa beren dessurydyr şoňa görä amal etýär we şo täsir-de goýýar we sebäbem bolýar. We-de musulman dogan sebäp bolmaklyk hetmin dogry zatdan bolmaly diýen gürrüň ýok. Eger zat hem bolsa, eger sen gümän etseň Allah Taala ki Hudaý Taala maňa şunda meň sebäbimi goýar diýip, Allah Taala erada etse şonda näme etýär seň sebäbiňi aýlandyrýar we sen şefa berýär. Ýöne Allah Taala mundan razy boldugy sen. Hemçenanki Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh näme diýýär? Butperestler hajatyny alsa butdan, hajatyny Hakdan dilän almarmy diýýär. Butperestler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagtynda gelip butdan dilärlermişdik. Duran daşdan dilärlermişdik. Ýalbararlarmyşdyk şoňa. Sygynarlarmyşdyk. Daşyndan aýlanarlarmyşdyk. Allah Tagala şolaň şo ýagdaýyna rehmet edip berermişdik. We olar butdan görermişdik, haýygatda ýene Alla berermişdik. We şu günki gün şeýle bir adamlaň gapysynda barylýar, wagty Hudaý Tagala şol biçäräni görýär ki şu Hudaýdan, ol Alla ki ýedi gat asman ýedi gat ýer şoň elinde şondan ýüz öwrügli we bir batyl zada sebäp tutumçyly adamlaň gapysynda barýar, şoň yhlasyna görä islese beraýar, hem çynanyki butperestlere berişi ýaly. Butperestler hajatyny alsa butdan, hajatyny Hakdan dilän almarmy diýen Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh. Goşulaň sebäp bolýanlygy şeýle bir suratda. Ýa ýene bir surat peş gelýär, gelýär bir zat biri barýar ýanyna. Biri barýar, onda falanjan seň diýýär öýüň falan ýerinde doga bar. Falan ýerine doga gömüp goýupdyrlar. Şular şeýle soran baryp dörýärler, şoň aýdan ýerinden çykýar. Şulaň hemmesi jynlaň, şeýtanlaň üstünden bitýän iş. We şol adamlar iki jyn şeýtanlar bar, şol öz jyn şeýtanlaryny iberýärler, şo taýda gömdürýärler. We jyn-şeýtanlarda şeýle bir gudrat bar, ki olar hetmin ýeri ýaryp, diwary ýaryp şu taýda bir zat goýmaly diýen gürrüň ýok. Olarda külen etsen hiç bir zat many ede, olar girjek bolsa gapydan girmeli diýen gürrüň ýok. Olar şu suratynda halan ýerine girip çykyp gaýtýarlar. 24 sagadyň içinde ýeriň o çetinden o çetine gitmeklik diýen bir ýagdaý bar. Sen hesap et wagty asmana gidip ýagyşmaklygy başarýarlar. Şularda şeýle bir gudrat bar we şolar şu jynlarynyň şeýtanlarynyň üsti bilen palan ýerde doga goýýarlar we şo suratda näme etýärler adamlaryň arasynda külen yhtylaf oklaýarlar. Külen ýagny haýygatynda şula bir Türkmensähra bir fitne bolugly ke wagty Hudaý saklasyn bir zenana bir erkek bilimsizligiň üstünde şul adamlaryň gapysyndan barýar bitirýän işi şu ki saňa falany doga beripdir Doganyň, aýal doganyň, eneň-ataň doga beripdir diýip, şu form bir-birini duşman aýlandyrypda, küllen o dünýe bu dünýe şular kyýamata iberýär ýäni bir-biriniň arasynda küllen kine-kudura toklaýar. Ki ta kyýamata çenli men sen bilen kyýamat diýipdi aralarynda bir-birine wädeleşýärmi Hudaý saklasyn. Osam şuň hakynda ýäni biz haýygatdan şul adamlaň ýanyna barmaklykdan we şul adamlary tesdik etmeklikden Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Ýene bir betbagty ki biziň aramyzda bar, barýar bir şyhyň ýanyna ýa ýalandan işanlaryň arasyna barýar sen meň tälimimi açyp ber. Meň başyma näme geljek. Ýa hyýabanyň ugruna görýärsiň fal almak diýýär bir zat diýýär. Bir guşjagaz goýapdyrlar fal almaly ýene bir zat. Tälim açma diýýän zatda eýnen şu suratda şu küllen bir batyl zat. Senem musulman dogan şuňa pikir et ki eger wagan şula bir zat bilýän bolsa. Şula wagan seň bolup ýörşüňi bilýän bolsa, ýa basyrgyly zady bilýän bolsa, geljekde näme boljagyny bilýän bolsa, hop şula inheme depede düzde gyzyl kümüş gömügli, gidip şony tapar-da özüne. Seň dogaňyňky palan ýerde ýatyşy bilen sürüje. Seň bir muşkiliňki falan suratda bolupdyr hiç kim bilenok şony bilen sürüje. Eger wagan şula bir zat bilýän bolsa, hop gidip şulary bilerler-da. Gidip özlerine gyzyl taparlar-da, näinki meni seniň eliňden bir 500 tümen, 5000 tümen bir zat hantama bolup, meni seni aldap gezip ýörler külle. Ýene şuň batyllygyny şundan-da düşünseň boljak, eger şular wagam bilýän bolsa, hop öz jübülerini doldurarlar-da. O fal almaklyk diýen hakynda-da, ol fal ýazýan adamlarda şeýle bir istedady bar, ki eger biri imtihan etsin şuny, bir fala däl, imtihandan şuny on däne sen şu kagyzdan çekdir, her on kagyzda bir suraty ýazgyly, bir tertip bilen ýazypdyrlar ki şoň onusy saňa sydk etýär. Eýdi seň bolup ýörşüňe görä bolup düşýär şol. Şo mütäessifana bu wagt köplenç adamlaryň-da derdi dermany bir zat, köplenç adamlar dünýe taýdan perişan, oňam hemmesinde taryban derdi-de bir, şo bir kep hemmesine şuň sydk etýär. We şulam küllem bir batyl zat, we şeýle bir zady tesdik etmeklik, we şeýle bir adamlaryň ýanyna barmaklyk, ýa fal almak, ýa tälim açdyrmaklyk, küllen heleý bolsa şul işi etse ärine talak bolýar, erkek bolsa heleý şoňa talak bolýar. We inşallah muny öwräkde Haşiýe ibn Abidin rahmetullahi aleýhiň Reddul Muhtardan biz inşallah kamylan açyklap düşündireris. Emma şu mesele ki şu gün beter bir şaw-şawa çüwli Türkmensähraň Çynsuwly diýen ýerinde. Bir gyz on ila on üç ýaşynda iddia etýär ki maňa perişde gelýär diýip. Poçtada şoň bir iki däne paýlan kagyz-da bar. Paýlan kagyzy bar, nauzubilla, şi men Allah tarapdan aýtýan diýip aýdypdyr. Ki bu kagyz heniz dursun, inşallah muň aýtýan keplerini aýdaýly, inşallah o kagyzyň-da başyny ýeter. Şu gyzy ki şu gün iddia etýä, maňa perişde gelýä diýip, şu haýgatynda bir şeýtany ki şuňa perişde suratynda bolup gelipdir we adamlary azaşdyrmaklygyň ugruna düşüpdir. We hem toýa ki ýaňda näçe murat aýtdym, şeýtan gelip adam azdyrmaly bolsa, başdan aýak saňa teleke bolup gelmeýä. Awwaldan saňa bir gawy suratda bolup gelýä. We şu günki gün azdyrmaýa, ýene bir ýyldan azdyrmaýa. Bir garyn geçýä, ýüz ýyl geçýä, 50 ýyl geçýä, bemurur zaman tezrik etýä öz bir akaidi mesmumyny. We suratda küllen bir ummatyň gümrahyna sebäp bolýar. Ulamalar nakl etýär, Sahih Buhary, jildi tefsirinde, Sure Nuh aleýhissalatu wessalam, ol ýerdeki Allah Tagala aýtýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, We kalu la tezerunne alihetekum, we la tezerunne wedden we la suwa'an we la ýa'use we ýa'uka we nasra. Şu bäş däne botuň ady gelýär. Mufessirler Ibn Abbas rezyallahu taalaň kowluny aýtýarlar, ki şu bäş nefer owliýallammyşdyk diýewinçe. Şu bäş nefer iki bot bolup aýlanypdyr, öňçä owliýallammyşdyk şular. Allatagalaň gawarýan bendelermişik şular. We bular Allatagalaň gawarýan bendesi bolup dünýeden gaýdypdyrlar. Dünýeden gidenden soňra adamlar perişan boldy. Diýýär, biz näme diýdi? Awal şular bize diniň gürrüňini berýärdiler. Biz şularyň dininiň gürrüňiniň bereketine bir ybadatyň lezzetini datýardyk. Indi hiç kim bize diniň gürrüňini berjek ýok. Näme diýdi? Perişan bolup duran ýagdaýynda şeýtan, Iblis aleýhillagna bir Ak atly, ak eginbaşly, ak sakgally bolup geldi diýip. We aýtdy diýip adamlaryň arasynda siz nädip otyrsyňyz, onda şeýle şeýle Öwlüýa Allaly öldi. Biz näme etjegimizi bilemzok, indi bize din öwretjek ýok. Onda men size bir ýol öwredeýin. Ýol näme? Onda siz şuň äkizini çekdäň, öýde goýuň diýipdi. Palan öwlüýaň äkiz, palan weliň äkizi siziň öýüňizde bolsa, bereket geler siziň öýüňize. Ýa şoňa meňzeş muzahrafat ýeke şolara hamana şo günki gün täwil beripdi. Siz şeýtseňiz diýipdi ýa, Siz diýdi, oglanşaňyz muň hakynda gürrüň berersiňiz, özüňiz bulary görersiňiz, ýadyňyza düşer, muhabbet täzeläp durar. Bular diýdi, gawy zat, aýtýan zat. Muhlyslar gaýtardylar diýýär, Baba, sen şu äkiz çekmeli diýýäň, şeriýete muwafyk däl şi. Nirede şu öwlüýalarly bize dessur beripdir, nirede fukahalar dessur beripdir ki, falanyň äkizini çekip öýde goýmaly we şondan-da bereket hantama bolmaly. Ýok, biz etjek, biz bulary gawy görýäs diýdiler diýýär. Bemurur zaman, indiki nesil geldi, şeýtan näme diýdi diýýär, siz şuň mujessemeni çekdäň, öýde goýuň diýdi diýýär. Soňraky wagtlar geçende näme diýipdir? Bular-a Allatagalaň gawarýan bendesi, siz bir ýüzi gara adamla, siz namazat-da okyp bermäň. Siz bulardan diläň, bular gidip Alladan dilesin diýdi. Siz bulardan diläň, bular gidip Alladan dilesin diýdiler diýýär. We Kuran şuny Sure Ýunus aleýhissalatu wessalam Aýa hijdäsinde syrahatan aýtýar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We ýa'budune min dunillah. Allahdan gaýryn ybadat etýärler. Ma la ýedurruhum bir zady ki şulara zerer de berenak. We ma la ýenfeuhum bir zadyn ybadat etýärler ki şulara peýda de berenak. We ýekulune haula aýtýar butperestler şu botlar, şu botlar kim şular? Şufaauna indallah. Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz diýerlermiş. Biz ýüzi gara, biz Allah Tagala aýdybiljekkä aýtýan kehimizi biz bulara aýtýas, olar gidip Allaha aýtsyn diýen maksat barmyşdyk şolarda-da. Ýagny butperestiden-de maksat Allaha ýakynlamaklykmyşdyk ýagny. We şu porum şeýtan gelip näme etdi? Adamlary külünje gümrah etdi diýýär. We şu günki gün şu mesele-de şeýle. Şu mesele-de şu günki gün şeýle. Şu günki gün şu perişde diýip gelip dur, sen gözeldir näçe ýyldan şu gürrüň yzy niräk turýar? We niräk bir ulakan bir fesada şu barýarmy ýa barmaýarmy Hudaý saklasyn. Onsoň ulamalar muňa bardylar diýýär. Ýaňky gyzyň ýanyna, çyn suwlyrak gyzyň ýanyna. Awalky aýdan şu kep şu boldy diýýär ki, bir näçe däne zat ýazypdyr şo tak şoň jyny. Ebu Zer ýazypdyr. Ebu Bekr ýazypdyr, Omar ýazypdyr, Äli ýazypdyr, Zehra ýazypdyr, Fatyma ýazypdyr. We äjip bir zatçy biziň pygamberimiziň adyny ýazmapdyr ýöne. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellemiň ady şuň ýazanlarynyň içinde ýok heýran galma. Ozam edda diýýär ki siz ştadan bir däne zyýarat jaý bejermeli diýdi. Nauzubilla. Ulamalar muňa jogap berdi, sen zyýarat jaý bejermeli diýýäň. O zyýarat boljak bolsa bir gabyr bolmaly. Bir gabyr, bir lahat bolmaly, içinde bir jeset bolmaly. Sen ýöne ştadan sür Alla gel zyýarat jaý diýip aýtýarsyň, külem şeriýata ters diýdi. Oham näme diýdi diýýär? Men ahun mollany imtihan etjek bolýan diýdi diýýär. Ahun mollany perişde gelip imtihan etmeýär. Ahun mollany Allah gelip imtihan etýär. Allah Taala imtihan etýär ahun mollany. Hiç bir perişde hatda Jibril aleyhissalatu pygamberimizi imtihan eden zady ýok. O şu bir batyl kepike şu günki gün şol näme üçin kep aýdylýar? Gara gaýgy garynda bir dükany her kim özüne açjak bolýar. O falan işan bolup külli milletçe şoň üstüne dökülügli. O şoň üstünden dotebag dotebag jaýlar bejerilýär. Osam mundan soradylar diýýän gyzdan, çyn sowlan gyzdan. Seň ýanyndaky zat diýýämi? Çon perişde bolsa zat diýmeliler-dä. Oham bir samat güýmenip diýýär, onda iýýämi kan diýýär diýdi. Oham şondan birden diýýän gyz çygylman durdy diýýär. O näme boldy saňa diýdi diýýär ýakyndaky ahun molla. Onda şu wagt meni urupdy, men haçan iýdim, meň iýenimi haçan gördüň diýip aýtýar diýýär. Perişde gelip adamy urmaly. Şeý başa akla gelýän gürrüňmiş. Bu perişde diýýärler Allah tarapdan geler, Allah Tagalaň aýdanyny ýetirer, yzyna gider da. Perişdeler adam urjak, perişdeler ki günä etmeýärler kim ola? La ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'marun. Şi, şundan-da belli ki, şi bir jynjagaz, bir şeýtanjyk ki şyňa sataşypdyr we şu günki gün adamlar gomrah etjek bolup şeýle bir iddiany edipdir Hudaý saklasyn. Ondan soň iddia edýär ki, hemişe men bilen diýip aýtýar diýýär. Pygamberimiziň wagtynda Jebraýyl aleyhissalatu aýba-aý gelmermişdik. Muň ýanynda hemişe bolup gelamyly. Şuň özi bir ulakan delil ki, şuň näme perişde däldigine we jynlygyna. Ondan soňra ýene bir iddia etýär diýýär ki, Ahun molla baýat adamlary zor bilen-de bolsa Hudaý Tagalaň dinine getirmeli diýip aýtýar diýýär. Ahun mollaň wezipesi bes ki, şu suraty ki men aýdyp dun, şuny süýjülik bilen başardygyna görä aýtmaly. Hop, gelen geler, gelmedik gelmer. Ol biziň boýnumyzda däl ki, milletimiz hamana süýräp getirmeli. Hä biz çekmeli zähmetimizi çekmeli, gije gözýaş dökmeli, gündizem zähmet çekmeli. Emma gelmese, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gudratynda ýokmuşdyk adamlary zor bilen getirmeklik. Ne burun ki Ebu Talyp wagty iman getirmän dünýeden gaýtýar. Pygamberimiz narahat bolýar. Narahat bolýar. Allah Taala aýtýar ki inneke la tehdi men ahbabte ey Resuly Huda sen öz gawuran adamyňy hidaýat edip bilmeýäň. Welakinnallaha yehdi men ýeşe. Lekin Allah Taala öz halany hidaýat etýär. Allah Taala hemme bendesiniň halyýa hidaýat bolmaklygyny, emma Allah ol bir adamy hidaýat etýär, ki şol hidaýaty gawy görse. Eger Hudaý Taala zoruna salsa, adamlaň ýeriň ýüzündäkiniň bar-ýoguny hemmesini bir din, bir mezhep, bir pikir, bir akyl edip bilýär. Emma ol Allah Taalaň gudraty, Allahyň adaty şeýle ki, we ýehdi ileýhi men ýunib, her kim ýalbarsa, sygynsa Hudaý Taala, we şondan dogry ýol islese we dogry ýola durmaklygy islese, Allah şony hidaýat etdi. Onsoň indi, nauzubilla, şuň çap eden kagyzlary ikisi meň elime gelip ýetdi. Awwala bir ulakan kepşi şu ki, şi ez terefi Allahy ýegane be merdumi ki dini islam ra derhal ez ýat burden hestendi. Ýagny nauzubilla şu iddia edip dur ki şu meň aýtýan gepim Allaň kefi we şu maňa gelýän-de perişde we şu perişde gelip Allaň kepini maňa getirýär diýip dur. We şu iddiaý nubuvvet ýagny şu gyz bazebany bizebany aýdyp dur ki men pygamber diýip dur şu. We her kim şeýle bir iddia etse şol kafir şol. We şol adamyň gapysyndan baryp dur şony täýit eden adam hem kafir bolup aýlanýar. Ondan soňra näme diýipdir? Hudaýy Mutal ta çend ruz toba pezilet. Hudaý Taala ýene bir näçe gün tobany kabul etjek. Huda akaýdy islamy ki bir sabyt zat. Tobaň wagty iki wagt ýapylýar. Bir wagt gün aşakdan dogjak, üç günläp, şonda tobaň wagty ýapyljak. We birde jan karkara gelende, külden bir şu dünýeden arasy üzlende, Şonda tobaň gapysy ýapyljak. Emma bu bu gün näme diýip dur? Äwwelin paýy gomrahyçy şuňşy ki, ähli sünnet we jematyň agydasyna ters. Näme diýýär? Allah Tagala tobany näçe gün kabul etjek diýip dur. We ýene aýtýan, ýagny wagan şuňşy aýdyp duran kepi ki men Allah tarapdan şu kepi kepleýän diýip aýtýar. Şu bir iddiaýy nübüwwetçi, şu men pygamber diýip dur şy. We şeýle bir iddia haýratynda kofr şi. Indi ştada we ýene bir mesele ki şuwagt seri zabanyma gelip aýdyp aýdasym gelýä. Şu ki şu günki näme diýilýä şu bir gawy kep aýdyp dur ki şuň çyn wagty sen okyýardyň şuň içinde bir edafa teleki kep ýok kim diýip düşüm gelýä adamlara. Halyňki sen Dejjal, Dejjaly zaman, wagty geljek, öňçä bir gawy adam bolup geljek. Gawy kepler aýdyp geljek. Eger falany gawy kep aýtýa diýip şony kabul etme bolsa, nauzubilla şeýle bir adamlar ki şu günki gün şu gyzy we şuňa meňzeş adamlary gawy kep aýtýa diýip täýit edip durlar, şular ertir gün Dejjal-a gelende şoň yzyna hetmi şular düşjek. Şon Dejjal hem owal gawy bolup geljek we gawy kepler aýdyp geljek diýýär Hudaý saklasyn. Allama Şehrani rahmetullahi aleýh El-Ýewakitu wel-Jewahir fi beýan akaidil ekabirde serahaten şu gürrüňi aýtýar ki, ynsanyň ferişde görmekligi näporym diýýär. Aýa ynsanyň ýagdaýynda barmy ferişde görmeklik? Sefeý dibisi newedi heftinde kamylan şuny aýtýar ki, ynsan ferişde görse göramaly. Emma läkin la ýesihhu kelamahum lena, biz ferişdäni görsek o biz bilen kepleşip bilmeýär. Ha, fe inne zalike min hasaisil enbiýa diýipdir. Şol ferişdäni hem görmek, hem kepleşmek bu pygamberlere bir has zat. Bu adamzadyň ýagdaýynda ýok. Eger biz ferişdäni görsek, kepleşip bilmeýär. Eger keplähede görüp bilmeýäs. Hem çynanki biz her adamda iki däne ferişde bar. Biz şu wagt şolary görüp duramzak. Emma olar bizi görüp dur. Biz olar bilen kepleşibem başaramzak. Eger kepleşähede şola, bir ýerden bir awaz geljek, biz kimligini biljekge, görüp biljekge. Eger ehýanen biz şolar Hudaý Tagala gudratyny salypda göräsak diýe, biz şolary näme etjek diýe? Kepleşibem biljekge diýe. We ýene bu tada aýdypdyr ki, I'lem enne wahyul enbiýa la ýekune illa ala lisani Jibrail ýakazatan we şefaatan. Ýagny Allah tarapdan eger bir kefil gelmeli bolsa we Allah tarapdan bir kefil biri getirmeli bolsa, şol hetmin Jibrail aleyhissalatu vesselamyň dilinde bolýar. Ýäni şu gyza şu gün şu gelýän kagyzlar, ýäni şu nauzubilla şuň ýanynda satyşan jyna biz perişde we perişdäni iň kolokony Jebrail aleyhissalatu vesselam diýip aýtmaly bolýas nauzubilla. We şeýle bir zat küllen ýagny Kurany inkar etmeklik we Pygamber sallallahu hadyslaryny inkar etmeklik. Şonda Jebrail aleyhissalatu vesselamdan Pygamberimiz soraýar, Eý Jebrail sen öwrülip ýamaşan ýere gelersiňmi? Onda ýa Resulallah gelmerin, gelsem-de bir näçe tarap geljek, bir tarap gelip men ylmy göterjek, bir tarap ýene bir zady göterjek, ýene bir zady göterjek diýip şu suratda syrahaten hadysda gelýär. Ondan suratda men başga bir hiç bir suratda men geljekkä diýdi. Bir hurafatlar biziň aramyzda mütäessifane ýaýragly. Bir hurafat eke şu gün şu Bergeý Şeýh Ahmediň gürrüňinde. Ki her fitkupi dükana barýaň, Miziniň üstünde goýapdyr, Keşinden falany maňa 50 däne gurup ber diýdi, ýüz däne gurup ber diýdi. Bergeý Şeýh Ahmet diýen hemme kişini Türkmensährada bilýär. Ki Şeýh Ahmet diýen bir adam Medinede bir düýş görüpdir, Pygamberimiz düýşünde görüpdir. We soram şeýle-şeýle, her kim soraň aşagyna näme ýazýarlar? Ki şeýle-şeýle, şuny her kim paýlamasa, oňa falan boljak, falan bela başyna geljek, palany paýlapdyr, falan palança soň peýda görüpdir, palança pygamberimiz haýyr ýetişipdir diýip şu form iddia edilýär. Haýygatynda şu form bergele we-de Şeýh Ahmet diýen adamlar ulamalar awla tahkyk edipdirler. Ulamalar şuny tahkyk edipdir, Şeýh Ahmet diýen adam küllen bir munkir hadys diýýär şu. Küllen pygambaryň asan hadyslerini kabul etmeýän adam diýýär. Bar indi bu dursun, biz şuny kabul edeýli ki şeýle bir adamy şu pygambarymyz düýşünde görüpdir. Ştany ret etmäýli. Oň hop düýşünde göreligi çyn diýeýli. Etegindäki aýdylýan gürrüň ki falançy şundan çap etmeli, falançy şundan çap etmeseň falança başyňa bela gelýär, ýa şony sen falança çap etseň saňa şu gadar peýda ýetýär diýen gürrüň haýsy bir aýat hadys, haýsy bir kitap fykyda şeýle bir mesele bar. We şu küllen bir batyl zat şuny ýazmaly diýen gürrüň, paýlamaly diýen gürrüň men kelas çarym ibtidaýdakam o wagt bir fitkubi zat ýokdy. Bize-de şu kagyzy getirip elimize getirip berdiler. We mütäessifane biz o wagt fitkubi zat bolmansoň bize näme diýdiler? 25 däne şundan ýazmaly. Bizi biçärede oturyp şol 20 şol kelas çarym ibtidaýda 25 däne elimiz bilen ýazdyk we şony paýladyk. Ýöne ol wagtyky biz çarym debistanda okaýardyk. Bu gürrüňiň kimiň aşagynda bar? Sen hamana falança ýazsaň falança bolýaň, falança şundan çap etmeseň falança bolmaýaň diýen gürrüň külen ýokdy. We şi haýgatynda şi fitkubi dükänçileň etýän suwystifadasy şi merdimiň bir sadalygyndan ki şeýle bir zat bilen näme hol gelýär falany eldäne ur diýse oňa palança müň tümen galjak we şeýdip adamlary Ýöne suçugy ýetýär şular. We men size şeýle bir zadyň batyllygyny fakat şy Pygamber sellemiň ady bar şoň üstünde şu tazyny ýyrtsaň ine men siziň gözüň öňünde şuny ýyrtaýyn siz görüň Mollamanullah näme bolýar we näme bolmaýar. Şu küllem bir şu bir batyl zat şy. Biz her bir zada ynanmaly däl. Bize ähli sünnet diýilýär-a. Şu ähli sünnet diýilýäniň elleti şi ki biz her bir edilýän işimiz Pygambere görä bolansoň ähli sünnet diýilýär. Wagty meni seni musulman ki ähli sünnet adamyz, wagty biz sünneti pygamberden çykýas we bir zady kabul etýäs, bize näme diýilýär? Ähli bidgat diýilýär. We şu ähli sünnetden çykmaklyk şu Hudaý saklasyn diýýär. Emma ulamalar şu mesele hakyndaky ferişde bize haçan görünýär? Şuny kamylan açyklapdyr. Şu aýatyň maksatyndaky Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Innellezine kalu rabbunallahu summestekamu tetenezzalu aleyhimul melaiketu alla tehafu we la tahzanu we ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun Şu aýatyň maksatynda ulama-i kiram şu aýaty näçe tefsirde tefsir edipdirler ki Ruhul Beýan. Sefeýi heşt, jildi heşt, dibist, sefeýi dibist penja penjinde. Ondan soňra Ibn Kesir Demeşki rahimehullah jildi çar sefeýi hezar şizi penja şişinde, Allame Teberinki jildi dewazde sefeýi sedibist şişinde we şu forum Ahkamul Kuranda, Tefsir Imam Kebir Fahreddin Razide, Ruhul Maanide we başga ýerlerde we Ebu Haýýan rahimehullah Muhit diýen, Behr Muhit diýen tefsirinde şularyň hemmesinde Mufessirler şuny aýdypdyrlar ki, perişdeler her wagty her zaman bize inip durlar, nazyl bolup durlar. Ýöne perişdäni görmeli bolsa üç däne üç ýagdaý bar. Üç wagt perişdäni görüp bolýar. Birä gabyrda, gabra gireňde, birä ölüm wagty, birde gabyrda, birde görden gopaňda. Şu üç wagt perişdeleri görüp bolýar we ondan başga her kim iddia etse ki men perişde görýän we maňa perişde gelýär diýip aýtsa, külli Kurana ters. Külli mufessirleň-de aýtýan kemini tersi. We şeýle bir adam dinden çykýar şeýle bir iddia bilen Hudaý saklasyn. Emma indi şu gürrüňi ezzel fykhy açyklaýsymyz gelýär. Ki şeýle bir adamlaryň ýanyna barmaklyk nä suratda? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ştada hadysyny getirýär. Ibn Abidin, Haşi Ibn Abidin rahimehullah, Reddul Muhtar, Reddul Muhtar, Seffeý jeldişi seffeýe sisede heftad ila heftad diýip. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek gepi men ata kahinen ew arrafen her kim ki bir kahiniň ýanyna barsa ýa arrafyň ýanyna barsa. Öňçä kahin bilen arrafy düşüneli inşallah taala o hem hadysy düşünmeklik gawy bolar. Kahin diýip aýdylýan zady sud sada kamylan açyklap aýdypdyr. Eger bir adam Men seniň ýitirgili zadyňy bilýän diýip aýtsa, seniň ogurlanan zadyňy bilýän diýip aýtsa, seniň basyrgyly ýüregiňdäki zatan ýatan zatlaryňy bilýän diýip aýtsa, ýa geljekde saňa näme bolýanlygyny bilýän diýip aýtsa, ýa gumalaň ýüzünden edda etse men palan zady bilýän diýip aýtsa, gumalaň üstünden, ýa ýyldyzyň üstünden edda etse ki men palan zady bilýän diýip aýtsa, şularyň hemmesi kahin arrafa girýär diýipdir. We Pygamber sallam näme diýýär, Men etâ kâhinen, her kim ýeke bir kahiniň ýanyna barsa, ýagny ertir saňa palan zat bolýar diýen adamlaryň ýanyna barsa, ýa küllen şu işan, ýalan işan heleliň hakynda, şolaň ýanyna barsa, ýa ýalan şyhlar ýeke türkmen sährada bar, şolaň ýanyna barsa, ew arrafan ýa bir arrafyň ýanyna barsa, feseddekahu bimâ ýekul, şoň aýdan zadyny kabul etse, Ki, şoň aýdan zadyny täýit etse, näme bolar diýýär, Fekad kefere bimâ unzile alâ Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem, Hakykat-da ol kafir boldy, küfr etdi, ol bir Kurana ki Pygamber sallallahu aleýhi we selleme indi, Muhammet sallallahu aleýhi we selleme indi diýýär. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kefine görä, ulamalar ştada küllen höküm beripdirler, näme diýýär, Ve fil bezaziýe, Yukferu bi iddia ilmil gaýb we bi itýanil kahini we tesdihi. Küllen kafir bolýar, küfre nisbet berilýär, eger bir adam şeýle bir adamlaryň ýanyna barsa diýipdir. We fit tatarhaniýe ýekfuru, kafir bolýar, bi kawlihi bu aýtmaklyk bilen ki, ene a'lemul mesruhat, men palanyň ýiten zadyny bilýän diýip aýtsa, şol adam küllen näme etýär diýipdir, kafir bolýar diýipdir. Onsoň Hudaý saklasyn, şu kafir bolýar diýýän gürrüň wagty ştada gelýär. Owal üç tarap aýdyp geçdim. Şeýle bir ýagdaý tapylýar ki, eger heleý alsa, şeýle bir adamlaryň gasyndan ärine talak bolýar, eger erkek barsa, heleý şoňa talak bolýar. O bir sual aglyda ki, näme dinden çykma şeýle bir aňsat zatmy? Bular la ilahe illallah diýip dur adamlar. Muhammed Resulullah diýip dur bular. Namaz okaýar bular. Araza tutýar bular. Aýa dinden çykmak şeýle bir aňsat zatmy? Dinden çykmak beter bir kyn zat, eger adamyň amalynda kemçilik gelse. Emma wagty gelýär biri bir aýaty Kurany inkar etýär. Bir akydeýi islamyny inkar etýär, şu inkar etmeklik bilen küllen şu dinden çykýar. Hezret Siddik razyýallahu taala anh gürrüň gelýär taryh kutupda, ki wagty Hezret Siddik razyýallahu taala hylafata ýetdi, bir güruh ýer muslimin murtet boldy diýýär. Dinden çykdylar diýýär. Dinden çykmasa näzer indi? Biziň göwnümize şu formky küllen şu Kurany ret etmelimi diýip düşünýäs-de. Ýok beýle bir gürrüň ýok. Biz diýdiler diýýär namaza gabul, araza gabul, haja gabul, Kurana gabul, la ilahe illallah gabul, Muhammeden Resulullah da gabul. Biz yslamyň hemme zadyna gabul. Ýöne diýdi biz zekat berjekkä diýdi diýýär. Biz zekaty inkar etdiler diýýär. Biz zekaty bir rowaýatda şu forma gelýär ki zekaty hem berjek, siziň iberen adamyňyza berjekkä diýdi diýýär. Biz özümiz äkitip berjek diýdi diýýär. Hezreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu taala çünki fagada-fagatçylyga gelip zekaty inkar etdiler. Şolar näme etdi? Şolar elamy jihad etdi. We nagadyrha gan ýeke döküldi şundan çürim. Kim adamlary öldürdi? Şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen adamlary öldürdi Hazreti Ebu Bekr. O näme diýip? Şon Kuranyň gelip bir hokmuny inkar etdiler. We müteessifana wagty bir adam şul adamlaryň ýanyna barýar, Kurany inkar etmek diýen zat tapylýar. O näme diýip? Allah Teala şeý diýip aýtdy, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Innallaha indehu ilmus-sa'a we yunezzilul gaýs we ýa'lemu ma fil erham we ma tedri nefsun maza teksibu gada we ma tedri nefsun bi eýyi erzin temut, Innallaha alimun habir. Aýatda bäş zat aýtdy Allah Teala. Bäş zat diýip aýtdy, fakat şuny Allah bilýär, başga hiç kim bilmeýär. Kyýamatyň haçan boljaklygyny. Ertir biriniň näme boljaklygyny, bir zenanyň göwresinde oglanjyk barmy, gyzjagaz barmy, şoň näme boljaklygyny, ertir biriniň nirde öljekligini we ýagynyň haçan ýagjaklygyny. Şu bäş zady beski Allah bilýär, başga hiç kim bilmeýär. Indi şu zady Allama Kazan rahimehullah, jildi penji, safheýi sede heştadysy, Kale ibn Abbas razyýallahu taala aýtdy diýýär, Hazihil hamse şu ýaňky bäş zady ki sanadyk, Lâ ya'lemuhâ melekun mukarrabun, hiç bir ýakyn perişde hatda Jibril aleyhissalatu bilenok. Kyýamatyň haçan boljakdygyny, ýagynyň haçan ýagjakdygyny, zenanyň göwresinde näme barlygyny, ertir falana näme ittifak düşjekligini, ertir falanyň nirde öljekligini. Lâ ya'lemuhâ melekun mukarrabun we nebiyyü mustafa. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem-de şuny bilenok diýýär. Femen idda'a ennehu ya'lemu şey'en min hâzihi, her kim iddia etse, her kim bolsun, erkek bolsun, heleý bolsun, işan heleý bolsun, Hä? Işan heleý bolsun, işan erkek bolsun, fark etmeýär, her kim bolsun, iddia etse, şeýle bir zady ki, men ertir falan ýer näme bolýanyny bilýän diýip aýtjak bolsa. Näme bolýar diýýär? Fe innehu kufrun bil Kuran, pes şol Kurany kufr etmeklik, li'ennehu halifehu, o näme diýip şol Kurana muhalyfet etdi diýip. We şeýle bir zat sebäp bolýar adamyň dinden çykmaklygyna, we heleýiň erkegine talak bolmaklygyna, we erkegiň heleýine şoňa talak bolmaklygyna. Şol o näme diýip wagty şul adamlaň ýanyna barylýa we şolaň kebrini kabul edilýä ki saňa falan boljak, falany saňa doga beripdir, seň ýiten ýeriň falan zat, seň ýiten zadyň falan ýerde, saňa ertir falan zat boljak diýip aýtýa we şoň kebrini kabul edilýä. Kuran diýip dur şu zatlar belki Allah bilýä, Allahdan başga hiç kim bilenak we şeýle bir zady kabul etmeklik küllen Kurany red etmeklikdir. Onuň şundan Hudaý Tagala galbini nejat bersin. Şu bir ulakam bir fitne bolugly. Oňam ondan soňra ulakam bir betbagty-da şu taýda şu ki, şeýle bir adamlaryň ýanyna bir adam näme diýýär? Biz şulary sebäp bilip barýarys diýýär. Sebäp bir zady tutunmaly ki, Allah Resuly şony gawy görýän bolsun we kabul eden bolsun we şoňa dessur beren bolsun. Şu wagt Hudaý saklasyn biri gelip men sebäp diýip tutunsa. Gelipdir kellesi agyrýar narahat bolupdyr. Fikri narahat biri falaýy narahat edipdir. Aý men sebäp diýip gelip arak içse näparym bolýar. Ho wagty biri arak içýär şoň fikri bir azat bolýan ýagdaý tapylýar. Özüm bilenak küllen. Küllen hemme zatdan bihabar bolýar. Gelip men bir hamana men narahatym aýyrjakda men sebäp tutunjak näme etjek nauzubilla gelip biri arak içjek. Çonki men şuny sebäp tutunjak diýip aýa şeýle bir haram zatda sebäp tutunmak diýen zat bolýan. Sebäp tutunmaly, şeriýete mutabyk tutunmaly, ýaňy-da aýtdym, maňa saňa ähli sünnet diýilýär, şundan çünki biziň tarygamyz pygamberiň tarygasy bolansoň. E wagty şundan çyksa, küllen bir bu pygamberiň tarygasyny äpberdigiň bolýar. We ýene bir surat iki gelýär, bir mysal bereli her bir zat sebäp tutunyp bolmaýanlygyna. Şu wagt bir hesap et bir zenanaň oglan bolmaýar. Dükdere barýar, tagsyr kimde diýilýär, onda diýýärler Yrat bally seň adamyňda diýilýär. O ýene bir taryga bar diýilýär. Taryga näme? Taryga şu ki başga bir erki adamyň suwuny seň zenanaň rähimine biz igne taryga bilen ýa her bir tarygaýy ki özleri jaýyz bilýärler, şony şoň rähimine biz jaýlasak sen oglanyň bolýar diýýärler. Talaýahun tagsyryň aýtmyşy bilen şu külen weledi zyna bolýar şeýle bir zat. Hop şunda bir sebäp danda şeý. Gara sebäp tutunjak, biz sebäp diýip etjek şu bolýan zatmy şu? Sebäp diýip her bir zat tutunyp bolmaýar. Sebäp ol bir zady tutunmaly ki Allah Resul şoňa näme edipdir? Ejaza beripdir. Sünnete mutabyk bolmaşy edilýän iş. Pygamberiň aýdanyna görä mutabyk bolmaly. Ýanda o taýda bir gürrüň aýtdym wagty ki müşrikany Mekke butperestlik ederlemişdik. Weli butperestlikden maksat nämişdik? Butperestlikden maksat olar gelip şu daşa Alla diýmerlemişdik-ä. Şu butperestleň-de maksady Allamişdik we Alla ýakynlamakmyşdyk. We ýekulune häula aýtdy butperestler şu butla, şufa'auna indallah biziň Allaň ýanynda şafaatçymyz olar Allany kabul etmän duranakla. Ýa Sure-i Zumar aýat sesinde gelýär, Mä na'buduhum illa Pygamberler irad edýärler. Eý Resuly Huda! Sen men pygamber diýip aýtýaň, biz Alla duşman nä? Biz ybadat etmeýäs şu butlary, şu biz ybadat etýäs şu butlary maksat näme? Liýukarribuna ilallahi zulfe. Ta bizi Alla ýakynlasyn, aňrybaş ýakynlyk. Ýagny butperestleň-de maksady butperestlikden Alla emişlik. We seni musulman bir wagt zehniňe şu gelaman ki men bu günki musulman bilen kafir deňeltjek bolýan. Mende beýle bir maksat ýok, men şuny düşündirjek bolýan ki wagty gelýä bir Kurany kabul etmeýän muşrik, Pygamberi kabul etmeýän muşrik boty özüne sebäp tutunýa Alla ýakynlajak bolup we şoňa muşrik diýip aýdylýa. Meni seni musulman wagty şu günki gün gelip Kurany kabul etýäs diýip, hadysy kabul etýäs, pygamberi kabul etýäs diýip. Kuranyň hadysyň tersine bir sebäp tutunýas Alla ýakynlajak bolup öz işimizi dogrulajak bolup sebäp tutunýas bizä Alhamdulillah müşrik-ä bolmarys ýöne biz ähli bedgat bolarys we bedgat diýen günä şirkden soňra iň ulakan günä. Ýene beter-de gürrüň gynaltmaýly Ebu Hanife rahmetullahi aleýh Tatarhaniýede jildi penç size heştad ýekinde bir fetwaýy beripdir, ke lä ýekunel kufru kufren hatta ýakidu aleýhil kalbu diýipdir. Ýagny kufr kufr bolmaýar madamiki şony bilip durup-da şony etmese. Şuň kafyrçylyklygyny, şuň dinden çykarýanlygyny, şu heleý şuňa barsa ärine talak bolýanlygyny, erkek şoňa barsa heleý şoňa talak bolýanlygyny bilip durup etmese, dinden-de çykmaýar, talak-da bolmaýar diýipdir. Hop, musulman doganlar, şu wagta çenli şuny bilmän etýärmişdik we bilmän edipdiris we şeýle bir ulakan günäkärçilige duş bolupdyrys. Hop, şu günki gün şuny elhamdülillah bildik. Şu günki gün şuny bildik, pes mundan toba edeýli we mundan beýläginde inşallah gaýym bolaýly. Ki şu wagta çenli hop bilmän barypdyrsyň, seni zenana aýallogan adamyňa talak bolmaýaň, o-da Ebu Hanife rahmetullahi aleýhiň aýdyşyna görä, başga eger fukahalaryňkyny tutsaň küllen kafir bolýar diýip aýdypdyr. We selene çon küllen talak bolýar diýip aýdypdyr. Emma Ebu Hanife rahmetullahi aleýhiň aýdyşyna görä şeýle bir ýagdaý inşallah ki şol heleý ärine talak boljakýa we erkek ýalňyşyp baran bolsa heleý şoňa talak boljakýa. Emma indi bildik we şuny bilip-de baryp duransoň sen ýüzde-ýüz sen adamyňa talak bolýarsyň we erkek bolsa heleý şoňa talak bolýar. We behterin terygy ki, şu zatlardan nejat tapjak bolsak, ýaňy aýtdyk hiç darajyk köýnek geýmek zat tapylanda, şu bir mesal bir zenany tapylanda jylda gelip şoňa aşyk bolýar we şony özüne eýeläpdir, şony özüne heleý edip alýar. Eger bir adam bir zenana şu zatlar şoňa duş gelmejek bolup talaş etýän bolsa we wagan şulardan gorkulýan bolsa, Dört däne kul, kul huwal, kul ýa eýýuhel kafirun, kul huwallah, kul auzu birabbil felak, kul auzu birabbin nas, ertir namaz, agşam namazy şulary okymaly we şu forum darajyk, şu forum egin-baş geýmeklikden we şu forum mejalise gitmeklikden näme etmeli bolýar? Küllen toba etmeli bolýar. Ta ki Hudaýtagala şu zatlaryň berekedine näme etsin? Bizi küllen hefazat etsin. We seni musulman doganlara Seni jawany musulman dogan we seni erkekike iddiaý erkekçilik etýärsiň we men erkek diýip aýtýarsyň, seni damaryňa degmeklik gerek ki şeýle bir adamlaň gapysyndan barmaklyk we zenan oglaňy şoň azat goýmaklyk şeýle bir adamlaň näme gapysyndan barypda küllen dinden çykmak. Seni musulman dogan baýat gaýrat damaryň dartmaly we şeýle bir zatlaň küllen öňüne geçmeli. Magtymguly näme diýýär? Ýigit öler ýurt üstünde. Ýigit öler ýurt üstünde, Janyn berer din üstünde, Goç ýigitler din üstünde, Namys bilen ar gerekdir. Eger din saklamaly bolsa, şol namysy ar gerek we şeýle bir zatlaryň gapysyndan barmasyzlyga gerek, zenal oglan guşagyňa hem eýe bolmaklyk gerek. Ke ýöne adyň musulman bolupda bu günki gün musulmançylykda ýaşamasaň, ertir kyýamat gün bu esmi musulmany, bu musulmana şynasnaýy bolmaklyk saňa hiç bir derdi degip bermer ýani. O bir azajyk dünýe, hemmejegimiz öljek, bizden palança ýaş geçipdir, sizden palança ýaş geçigli. Ölüm bar öwde. We hetmin hesap-kitap boljak. Ol toryky Allah Taala ölüp ýatan ýer direltýär. Ölüp ýatan baglary ýazyň gün direltýär. Biz hetminki öljek, muňa ki şek şübhe ýok. Ertir şu ölüp ýatan ýeriň dirilişä biz diriljek. We adam görden gopanda, başdan awwal şu burnunyň ujuny gözleýär diýýär adam. Görden wagty bir gohanda şu ot ýa ot çykjak, her kim burnunyň ujuny gözleýärdi. Adam burnunyň ujuny gözlese bir hon görünýändir. Şonda nädip burnuň ujuny gözlejek? Şon şol gün kyýamat gün bolup-da gabyrdan goplanda ýüzler gara boljak we ak boljak. We her kim öz burnunyň ujuny gözlejek, gara gaýgysy özi, zenana-da ýadyna düşenak, oglan-uşak-da ýadyna düşenak, dogan-gardaş-da ýadyna düşenak, her kim öz burnunyň ujuny gözlejek, kemiň ýüzüm garamyka ýa akmyka diýip. We şo gün eger bagam biz Ýüzümiz ak boljak bolsa, şu gün kunbaý şeriýete mutabyk ýaşamaly. Magtymguly aýtýar sada Magtymguly aýdar barha ýol tany. Ýol haýsy? Ýol haýsy? Ýol ähli sünnet wel jemaat. Ger hahi neşewi ryswa, hemrengi jemaat şu. Haýsy jemaat? Şol ähli sünnet wel jemaat. Her bir jemaat däl. Ger hahi neşewi ryswa hemrengi jemaat şu, ýagny şol ähli sünnet wel jemaatyň gürrüňi. Mütäessifana şundan-da bir ulakan bir galat fehmi bar biziň aramyzda. Nauzubilla arakhoryň ýanyna baran arak içmeli, telekeşiň ýanynda telekeş telekeş bolmaly, ile görä bolubermeli, ile görä bolmaly diýen gürrüň ýok musulman dogan. Dine görä bolmaly, halka görä bolmaly diýen gürrüň ýok, halka görä bolmaly. Iliň maňa saňa berjegi bir gyz, onda pullyn berjekle, onda Allaň ýazanyny berjekle. Şondan başga halkyň iliň saňa etýän işi ýok. Şu bir il iki ertir gün kyýamat gün gabra girende saňa hiç bir peýda berip bernak, bu gün kun şu iliň göwnüni görjek bolup meni sen Allatagalaň göwnüne degsek meni senden zalymrak adam şu ýeriň ýüzünde bolmaz. Türkmenler näme diýýär? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Ol bir ýerde gewün görmek gowy zad-a, ol bir ýerde gewün görmeli ki, Allaň gewünine degilmesin. Magtymguly aýtýar, Magtymguly aýdar barha ýol tany, Bäş gün synamaga iberdi seni. Senden ozal öten jalallar hany? Hany Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem? Hany Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omar, nagadar haki adamlar ki muhlis muhlis şu dünýeden gitdile. Nirde şolar? Hany Garun, hany Firaun? Senden öten öten, senden ozal öten jananlar hany? Her kim nobatynda öte başlady. Olar nobatynda ötdi. Meni sen hem ötjek. Bu ölüm ba öwde. Allah Tagalaň bir kefilen sözüni tökedesim gelýär. Allah Tagala aýtdy, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar diýýär Hudaý Tagala. Eý ynsajan gulak asyň. Ýa eýýuhan-nas, inne wa'dallahi hak. Bişek Allaň wa'desi hak. Ölüm ba öwde. Hesap ba hak. Kitap ba öwde. Hetmin ba, Fela tegurrennekumul haýatud dunýa, pes zindigi dünýe, meşgulaty dünýewi, na bir dükan bolsun, ýene biri bolsun, toý bolsun, tommak bolsun, her bir meşgulyýet bolsun, ýer bolsun, ýurt bolsun, öý salma bolsun, Fela tegurrennekumul haýatud dunýa, pes zindigi dünýe sizi aldamasyn. Ve la ýagurrennekum billahil garur, ol aldançy şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn diýipdir-de. Aý Allah Kerimdir, Allah Rahymdyr, Allah Rahmandyr. Şol Allah iki Kerim, şol Allah iki Rahym, şu bämi görýäňä şu bämi, bäş saniýede ýeriň aşagyna saldy. We meni seni türkmen sährany milletini wagt-wagt bir silkeleýär daňdan binamazlary oýandyrjak bolup, bihejaplary toba etdirjek bolup, ýakyn ki Hudaý Tagala rähm etsin, Ki Allah Tagalaň azaby biziň başymyza insin. Megeriňki biz toba edeýli we hemmejemiz bilelikde Allaha garşy öwrüleýli. Şeýtanyň ady bilen Allah aldaýar diýen. Allaň ady bilen şeýtan aldaýar. Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah Rahymdyr. Şol Allah iki şygat Kerim Rahym, şygadar şoň azaby-da güýçli. Ýaňy Amerikany nätdi sili berip, küllem bir ýer ýurt şol durşuna küllem dargatdy. Ýa başga bir ýerlerde iki manatykda küllem biziň gözümiziň öňünde we şularyň hemmesi biziň ibret almaklygymyzdan üçin. We inşallah Taala hemmejigimiz toba edeýli we halys Allah Taala bilen öz aramyzda wada edişeýli ki ýa Allah biz mundan beýläk başardan başardygymyzdan beýläk Seňe ýa Allah biz duran. We şu günki gün biz ahyrzamanyň adamlary Hezreti Mehdi razyýallahu taala çykamaklygy golaýşy. Allah bilýär haçan boljaklygyny. Ýöne alamatlara görä şuň aňyrsyna görä golaýşyň. We şoň leşgerine goşulmaklygyň aladasyny edeýli. Eger oňa alada etjek bolsak, bäri başy şu günki gün, şol wagty Hezreti Mehdiň leşgeri çyksa, hetmi zenan oglan uşagy äpberip şoň ýerinden gitmeli. Ýogsam ol boljakýa, oň yzyna düşdügiň boljakýa, oň ýoluna gitdigiň boljakýa. We şoň ýoluna biz şu günki gün gitjek bolsak, bäri başy bäş wagt namaz wagty çagyrýa, Haýýa alessala, geliň namaza garşyn diýip dur, şoňa garşyn hereket edeýli. Wagty meni seni musulman dükana meşgul bolup, Öýe meşgul bolup, zenaly ogluň şoň ýanyna meşgul bolup, şu bäş wagt namaz jamaat ike çagyrylyp dur, Haýýa ales-salä diýip, şoňa wagty biz barybilmeýäs, biz ebet Hezreti Mehdiň leşgerine goşulyp-da, kafir bilen urşup başarmarys. Bes şu günki güne şuňa alada edeýli. We ýene bir ahyrky aýdan gürrüňim şi, ki jylla diýlende, jyllaň iň gorkýan zady adamzat, Hassa biri ki namaz okysa, ondan beter gorkýar diýýär-de. Jyllaň gürrüňi käräk birdik, bir wagt seniň musulman doganyň jyllaň hakynda ýüregiň gorkulyşýarmy? Jyllaň hassa pyçakdan-da beter gorkýar diýýär, ýanyna biri çakjyk-da alyp gezäse, asyl ýakynlar bilen ak diýýär. Biri namaz okysa şeýtanlar jylla asyl ýanyna ýakynlar bilen akga diýýär. Oham bes ki biz şeriýete mutabyk dursak, o dört kulla aýtdyk ýaňy ertir agşam şulary okysak, Allatagala inşallah şulaň berekedine küllem bizi näme etjek? Hefazat etjek. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.